Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 1-nji ýuly, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadak studiodan men Ýowşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasynda iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä Türkmenistanlyk açyk İstanbul'un aeroportunu tutsak edildi. İzmir'de öldürülen 4 Türkmenin DNK varlığı tamamlandı diyen atlan çap edilen haber çekker. Pagonunu ödü yırtan polis işgari vazifesinden boşadıldı diyen atlan çap edilen haberimiz hem köp okulypdyr. 5 milyar dolarlık Arkadağ şäherindäki jaýlaryň hili köpleri lap geçedi. Arkadağın açılışını Arkadağın ödü görünmedi. Davara mezur çäreler bilen gutgoşdy diyen atlan çap edilen habarlarymyz hem iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Ulyberdi Muhammedowyň Tigirçiler Birleşiginiň ýasama medali bilen oýnanan barada habarymyz hem köp okuju çekipdir. Hepdeniň jeminiň leýärsiňiz. Türkmenistan dünýäde iň bir repressiw, ýapyk ýurtlaryň biri hasaplanýar we ila sanyna düşýän tutsaklaryň sanyny boýunça Sewitde iň öňdäki ýurtlaryň biri diýip bilinýär. Bu ýagdaý yerli synçylaryň we olarky tutsaklaryň azatlyga beren gurulmaklaryny tasdiklamaklaryna görä, hukuk goraýjy edaralaryň işgärlerini öz wezipelerinden hyýanatçylykly peýdalanmagynyň adaty bir öwrülmegi bilen bagly. Ýöne raýatlaryň bu hili ýagdaýlary video ýazyk edip sosial media çykaryp başlamagy ýurtdaky bir kanunçylyklaryň azalmagyna täsir ýetirjek emengdiýär. Bu temany kardeşim Merdan Sarif dowam etdirýär. Sosial turlarda ýol polisiýa işgäriniň lybasyndaky pagonuny özü goparýan videosy giňden ýaýrandan soň sürüje muny etmekde töhmet atan ofiseriň wezipesinden boşadylandygy barada maglumat gowuşýar. Bu barada Azatlygyň diňe bir çeşmesi habar berip, muny häzirlikçe resmi we näresmi ýagdaýda tasdiklatmak başartmady. Şu aýyň başynda Türkmen internet ulanjylarynyň arasynda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň, ýagny PYGG-nyň bir işgäriniň lybasyndaky pagonuny, ýagny eginligini özü ýyrtyp, soňu bilen muny etmekde sürüjiniň üstüne töhmet atýan videosy giňden paýlaşyldy. Oh, pagonam ýetdiňmi? Etmedi pagona, etmel dalda sonra. Etmel dalda pagona, serede pagona. Sana zat diyen adam yok. Videoda hadisanyň anyk haçan we nirede düşürilendigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Bu waka barada ilki habar berilende dünýäniň iň bir ýapyk döwletleriniň biri bolan Türkmenistanyň İçeri işleri ministrliginden gosmaça maglumat ýa kommentari almak başartmandy. Azatlygyň bir çeşmesi munyň bilen bagly käbir jikmejikleri sol sanda töhmet atýan polisiýa işgäriniň mümkin soňky ykbalyny öwrenmegi başardy. Bellesek bular häzirlikçe diňe bir çeşmäniň maglumaty bolupdyr. Çeşmämiz hadisanyň Lewat welaýatynyň köýtünde etrafynda ýüze çykandygyny aýdýar. Ol şahsiýeti aýdyňlaşdyrylmaýan ofiseriň gözgörtüli sürüje töhmet atysy aýan bolandan soňra onuň PYGG-nyň düzüminden çykyp İçeri işleri ministrligiň garamagyndaky Lewap boýunça ýangyn howpsuzlyk gullugyna ise geçendigini aýtdy. Lewapda polis işgärleri jenaýat jogapkärçiligini göz öňünde tutmaýan etmişlerde günäl tapylsalar, olar soňu bilen aglawa ýagdaýda ýangyn howpsuzlygy gullugyna ise geçýärler. Bir elbette paranyň öwrüne edilýär. Emma öz pagonuny özü goparan ofiser bir aý etmän bu gullukdan hem boşadyldy. Muňa videonyň hasam köp ýaýrama we ilatyň arasynda ýol polisiýasynyň edenetdiliklerine nägilelikleriň köpelmegi sebäp boldy. Diýip atlandyrylmasylygyny soran çeşmämiz belledi. Ol wezipesinden boşadylandygy aýdylýan öňki ofiseriň häzirki iş şertlerini anyklap bilmedi. Mundan öň Garasyz Türkmen News nesiri öz çeşmelerine salgylanyp, öz eginligini goparýan ofiseriň taknalaşdyrýan oýunyny ýazgy eden raýatlaryň munyň üçin 15 gizi gündüz tutukluğa hüküm edilendigini ma'lum etdi. Nesir 6-njy iýunda çap eden habarynda ulaň içindäki 5 adamyň ählisiniň hem jogapkärçiligi çekilendigini,
Ýöne olara resmi ýagdaýda bildirilen aýplamanyň dogry anyk däldigini nyktaýar. Azatlyk bu maglumaty hem sebitin kanun gorucu edaralaryna tasdikladyp bilmedi. Emma çeşmämiziň soňky habarynda saklanan uluk sürüjüsiniň häzir azatlykdadygy we onuň taksiçilik bilen meşgullanmagyny dowam etdirýändigi aýdylýar. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jeminiň ýartyňyz. Türkmenistanda dowam edýän agyr ykdysady kynçylyklaryň arasynda owa ýerlerindäki ýaşaýyş, durmuş şertleriniň barha yaramazlaşmagy, emma häkimiýetleriň täze şäherler we köşkler üçin ummaty ulum ölçüde döwlet serişdelerini sarp edip, ýöneki adamlaryň meselelerini çözmegi, ýeneki ýyllara goýmagy dowam etdirmekler sebäpli daşary ýurt medeniýetine pikirini, şikaýatyny aýdýan adamlaryň soňra gadaply ýanalýanlygyna garamazdan ýurt içinde sesini eşitdirmek, hakykat tapmak synanşygyny edýän adamlar az da bolsa tapylýar. Bu gezek şeýle synanşygy 70-den aşan lewaply ýaşul edipdir. Emma ýerli synçylar owa adamlarynyň şeýle töwekkülligi baş goşýan owa dostlaryny gollamaýanlygyny aýdýarlar. Bu temany kärdeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Lewap vilayatynyň Saýat etrawynyň Islam geňeşliginiň ýaşaýjysy 72 ýaşly Şanýadguly Astanow iň soňky çykargy hökmüne öz sesini owalardaky yaramaz ýaşaýyş durmuş şertleri bilen bagly ardy şikaýetlerini köpçülikleýine habar beriş serişdeleriniň üstü bilen häkimetlere eşitdirmäge çalışýar. Astanow adam hukuklary boýunça Türkmen inisiýatiwasy guramasynyň Türkmenistanyň kronikasy neşrine ýüz tutup owa dostlarynyň ýüzüýi bolýan köp sanly problemler barada gurrun berdi we öz sesleriniň häkimetlere eşitdirilmegini haýyş etdi. Ýöne ondan odal raýat aktivisti ilki başda ýerli arçynlygy Saýat etrawynyň häkimligine, prokuratura edarasyna, baş prokuratura we Türkmenistanyň mejlisine ýüz tutup owalardaky yaramaz ýaşaýyş durmuş şertleri barada ardy şikaýetlerini beýan etmäge çalışdy. Saýat etrawynyň ýaşaýjysy owalardaky döwlet dukanlaryna ilatyň adyk paýlarynyň paýlanylmagyna bar bolan problemalar, owanyň saglyk öýüniň yaramaz ýagdaýy, tiz kömek ulugynyň ýetmezçiligi we sandan çykan ýollaryň awatlanylmadygy ýaly problemaların çözgüde garaşýanyny aýdýar. Raýat aktivistiniň Türkmenistanyň kronikasy neşriniň habarçysyna gurrun bermegine görä, Islam geňeşligine we goloý goltumnaky obalaryň döwlet dukanlaryna ilatyň ýeňillikli adyk paýlary, adam maşyna bahasy 1 manatdan satylýan 1 kilogram un we litri 8 manatdan satylýan 400 mililitr ösümlik ýagy paýlananyny ýerli ýaşaýjylardan esasy ýymy önümleriniň gapdaly bilen füýji köke ýaly xyrydarsyz xaritdary satyn almak talap edilýär. Xyrydarsyz xaritlar ýeňillikli adyk paýlarynyň çykdyjylaryny 2 hesse artdyrýar. Şeýle-de owa ýerlerine ýaz şäherlerine we sadakalary has köp un we ösümlik ýagy gerek bolýar. Şonuň üçin 72 ýaşly owa ýaşaýjysy dukanlarda bu xaritlaryň ähtiýaç mösberleriniň saklanylmagyny teklip edýär. Saýat etrawynyň bazarlaryna azyk önümleriniň bahalary döwlet bahasyndan 6-7 hesse gymmat satylýar. Owa ýaşaýjysy 50 ýyl töweregi mundan odal ulanylmagy beren ýeketäk saglyk öýüniň Islam geňeşligi bilen bir hatarda başga-da bir näçe owanyň ýaşaýjylaryna hyzmat edýänligini, onuň awatly işlerine mätäşdigini, saglyk öýünde ýekeje felşeriň işleýänligini we ol ýerde ilata zerur bolan derman serişdeleriniň tapdyrmaýanyny aýdýar. Şeýle-de raýat aktivisti owada adatdan daşary ýagdaý ýüze çykan halatyna tiz kömek getirmegiň töweregine bar bolan kynçylyklar, owa ýerlerine hatardan çykan ýollar barada gurrun berdi. Ýerli ýaşaýjylar 2017-nji ýylda owanyň saglyk öýüne prezidentiň adyndan sowgat hökmüne gowşurylan tiz kömek ulugynyň haýryny görüp bilmeýärler. Saýadyň etrap merkezine ýerleşen tiz kömek ulugy gysgaly kömek sorap ýüz tutjan owa ýaşaýjylarynyň adatdan daşary jaňlaryna öz başdak çykylga tapmagy tapşyryp jogap berýärler. Şeýlelikde owa ýaşaýjylar adatdan daşary gysgaly saglyk ýagdaýlar ýüze çykan halatyna öz başdak transport tapyp hassany 25 kilometr uzaklykda ýerleşen iň ýakyn şähere eltmeli bolýarlar. Şeýle kynçylyklaryň arasynda näsagyň hassahana ýoluny aradan çykýan halatlary ýa-da ýol sarsgynlary zerarly onuň ýagdaýynyň erwetleşýän halatlary hem bolýar. Şeýle-de raýat aktivisti Islam geňeşligine ýollaryň tomtuny çäge, gyşyny palçyga bulaşýanlygyny, ýollary awatlamak üçin zerur bolan maliýet serişdeleriniň bölünip berilmeýänligini gurrun berdi. Türkmenistana bar bolan problemalara ünsü çekmeklik, ardy şikaýetler bilen baglylykda garaşsyz media serişdelerini, insan hukuklaryny goraýjy guramalary ýüz tutmaklyk goşmaça kille agrylary
häkimetler tarapyndan ýygyrlamalara sebäpdar bolunmagyny, hatda syýasy matlaply aýplamalar bilen tutulmagy hökm edilmek ýaly howp hatarlara ýol açyp bilýär. Türkmenistanyň hökümet insan hukuklaryny goraýjy halkary guramalar tarapyndan syýasy we raýat azatlyklaryny berk çäklendirmekde tanqid edilýär. 25-nji ýylyna Beýik Saparmurat Türkmenbaşy adyndaky Baş Akademik Drama Teatryna Türkmen Sowet ýazgysy Togşan Esenowanyň piyesasy esasynda sahnalaşdyrylan Gelin gelýär oýunynyň ilkinji görkezlişi boldy. Türkmen medeniýeti bu oýunyň türkmenstanlylar üçin öz boluşly bayramçylyk sowgady bolanyny habar berýär. Oýuny geçen asyryň 80-nji ýyllaryna bolan gaýdylýan bir waka. Halymyan ýigitine durmuşa çykarylýan gaýdyň otluda başga bir gaýdy bilen ýerini çalyşyp emele gelen agyr ýagdaýdan çykyşy barada görüň berilýär. Umuman aýdanynda oýunyň dowamyna çylşyryly pursatlar, bir näçe gapma garşylyk bolýar. Ýöne näçe kynçylyk kem bolsa, pek söýgüýüniň ähli kynçylyklardan üstün çykýanlygy sahnanyň dowamyna beýan edilýär diýip türkmen medeniýeti ýazýar. Mundan öň medeniýetde aýny rowaýat esasynda döredilen Arkaç operasynyň ilkinji gezek sahna çykarylanyny habar berildi. Bu eserde hem söýgü temasy gozgalýardy we aýny rowaýaty 80-nji ýyllarda radioýyň görnüşinde halka hödürlenipdi. Azatlyk türkmen dramaturglarynyň geçen asyryň propaganda eserlerine ýüzlenmeginiň mümkin bolan sebäpleri baradaky pikirini sorap, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hally bilen söhbetdeş boldy. Hudaýberdagy eýsem geçen asyrda döredilen propaganda eserleri Türkmenistanyň şuňky nesilleri näme berip biler? Olar harajat çykaranyňa, wagt ýitirenňe degýärmi? Elbette bu zatlar harajat çykaranyňa da wagt ýitirenňe de degen ok. Sebäbi Sowetler döwründe bir görer ýaly sahna eseri ýokdy. Gaty ýöntemdi drama eserleri. Eger seretseň şeýle onu Hüseýin aga bardy, Hüseýin Muhtarow. İň esasy dramaturg ol SSR-iň döwlet bayragyny aldy. Allah'ın agan maşgalası diýen piyesasy üçin şol bir zatlar, şol bir gaýtalanýan zatlar, şol bir syýasat tip 30-njy ýyllar diýdi. Şeytan zürriýatlary diýdi, millionerin gyýzy diýdi, Togşan Esenowanyň, onuň Berdiker Buwaýyň eserleri bardy, drama eserleri. Gaty gowşok. Bizde umuman edebiýat, täze edebiýat ýaňy başlandy. Şol başlanyşda da meniň pikirimçe bir poeziýa, ikinciden hem belli bir derejede proza dogry ýola düşüp bildi. Beýleki ugurlar şol ýola düşüp bilmediler. Häzirki zaman dramaturgiýanyň ýa-da dramaturgiýanyň umuman talapyna laýyk ýola düşüp bilmediler. Olar gowşokdy, gaty gowşokdy. Oňa ýüzlenip durmagyň hiç bir geregi ýok. Ýene şu ýerde bir zat aýdasym gelýär. Öňkü bar bolan klassik edebiýaty sahnalaşdyrmak. Bu därim bize Orsiýetden geldi. Sebäbi Orsiýetde Saltykov Şedrin diýen bir satirik ýazgyjy boldy 19-njy asyrda. Ol padşa Russiýasyny paş etdi, tanqid etdi, olaryň parakeşligini aýtdy. Ýene 100 ýyldanam şu parakeşlik gutormaýar diýip aýtdy şol adam. Şol adamyň sözüni şuňky güne ýetirmek üçin onuň eserlerini sahna çykardylar. Sahna eser edip. Şol zerurluk bilen çykdy ol. Bizde ol zerurluk ýok ahyryn. Göregiň her şahasy bir drama eseri, öňkü rowaýatlar drama eseri, öňkü sahna çykarylan eserler gaýtadan sahna gelýärler. Şol urda hiç bir täzelik ýok. Diňe wagt ýetirmek hem serişde harç etmek biderek çykdyjylar. Inni Hudaýberdagy Türkmenistanyny Sowet ýyllaryndaky döwlet propagandasy esasynda döredilen ýöntem eserleriň gaýtadan sahna çykarylmagynyň esas sebäbi näme siziň pikiriňizçe? Ýurtda täze şu güniň ýetim eserlerini ýüzlenip bilýän dramaturglar ýokmy ýa-da olara her kim eserlere ýüzlenmäge ruhsat berilmeýärmi? Ol bilen dramaturg ýok, hakykatdanam. Egerde ol bolsa, onu Türkmenistanyň öz içinde bolmaýanyna da daşary bir ýurtda, goňşy bir ýurtda onuň eseri sahna çykardy. Şeýle dramaturg ýok. Ikinciden hem Türkmenistanyna bar bolan ýagdaýy aýtdyrmaýarlar. Olar aýdyp bilen oklar. Hakykatyň goloýundan baryp bilen oklar. Şol iki kıyınçylygam Türkmen sahnasyny garyplaşdyrýar, has bir erwet tarapyda gaty gözgüýni ýagdaýa, pes ýagdaýa salýar.
Hormatly dinleyijiler, bir Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Halinyň pikiri. Hem bu meseleler boýunça sizde nähili pikirler bar? Bize öz pikirleriňizi telefon edip de aýdyp bilersiňiz, ýazyp hem ýetirip bilersiňiz. Hepdeniň jeminiň liýarsyňyz. Gepleşiklerimizi Russiýada bolan Wagner ýa-da Prigozhin fitnesiniň Türkmenistanyňky ýanglary baradaky söhbetlerini dowam etdirýär. Bu fitneden soň Türkmenistanyny Rus rublynyň dollaryň garşylygynda hökümetiniň düýpli peselenligi, Russiýa okumagy, işlemäge gitjek adamlaryň arasynda pikirini ýitgedýänleriň köpelýänligi habar berilýär. Şeýle-de Türkmen deňizçisiniň aýtmagyna görä, harbylaryň arasynda Russiýanyň harby kuwwaty barada edilen odalky pikirler ýitgäp başlady. Russiýada 23-nji ýylyna başlanyp bir gije günni töweregi dowam eden fitne Moskwanyň Ukrainada alyp barýan urşunyň fonunda Russiýanyň dolanlarjy elitasynyň arasynda dören bölünşiň iň görnetýän görkezjisi boldy we synçylaryň köpüsiniň şol sanyny anonimlik şertinde pikirini aýdan Türkmenistanly synçynyň Wenada ýaşaýan türkmen siýasatçysy Nur Muhammed Hanawyň pikirlerine görä güýçli Putin ertekesine agyr zar wurdy. Adatça bolşýaly Türkmenistany raýatlaryň garaşsyz, döwlet senzurasyndan geçirilmedik habarlary almak mümkinçiligi ýok we bu ýagdaý Moskwadaky başagaýlyga düşünmekde hem az kynçylyk döretmedi. Adatlyň yerli habarçylary bilen gurrundaş bolan türkmenistanlylar Prigozhin fitnesi barada habary beýleki ýurtlaryň habar terişdelerinden eşdenliklerini, soň Orsiýetde ýaşaýan, işleýän, okuyan türkmenistanlylaryň öz garyndaşlaryna berýän gurrunlarynyň ýyllarym çaltlygyny il arasyna ýaýranlygyny aýtdylar. Balkan sewtinde habarçymyzyň maglumatyna görä, Türkmenistanyň Günwatar sewtinde ýaşaýan raýatlar henidem Ruska ýazyşny, ýagny rus dilli hasaplanýar. Sebäbi bu ýerde ermeni, azeri, kazak, rus, Gruzin milletleriniň wekilleri köp. Bu sewtiň adamlary dörli milletlerden bolan we rus dilinde habarlary gowy düşünýän tanışlary bilen gürleşip, bilelikde Orsiýetde bolan Prigozhin wakasyny özleriçe analiz edýärler. Dörli çaklamalary orta atýarlar diýip habarçymyz aýtdy. Beýleki sebäplerde habarçylarymyz hem Prigozhin wakasynyň adamlarda ulgylyklanma döredenligini, iki adamyň başy atyldy Moskwada bolýan zatlardan söz açylýanlygyny, ýöne ýeterlik maglumat bolmansaň adamlarda köp soragyň döreýänligini habar berdiler. Odal hem belleşimiz ýaly Türkmenistanyň habar terişdeleri Russiýany sarsyran fitne barada hiç bir habar bermediler. Türkmen ýolbaşçylary bu waka barada öz pozisiýalaryny açyk elan etmediler. Prigozhinyň fitnesi barada gurrunlar edaralarda, firmalarda, guruluşçylaryň arasynda, bazarlarda, köpçülik transportlaryny dillen dile geçdi. Adamlar Rossiýa 24 telekanalynyň eşden zatlaryny, Russiýa Federasiýasynda bilim alýan, işleyen hossarlarının eşdenlerini bir-birine gurrun verdiler diýip habarçymyz aýtdy. Şeýle-de adamlaryň Orsiýetde işleyen, okuyan garyndaşlarynyň howpsuzlygyndan arada galanlyklary, olary hiç sady goşulmaň. Inni ol ýer siz üçin hem gaty gorkuly. Bolmasa ýygyňyzda Türkmenistany gaýdyň diýenleriň hem köpelenligi habar berilýär. Şol bir wagtda habarçylaryň aýtmagyna görä Russiýada bir dönük güze çykypdyr. Ol Moskwany basyp aljak bolýarmyş diýen gurrun hem köp edilipdir. Ýene bir habara görä bu fitnäni Putiniň öz oýunya hilesi hasaplayan adamlar hem az bolmandyr. Anonimlik şertinde gurulasan Aşgabatly synçy Putiniň 26-njy iýunda halka ýüzlenip, hepde aýagynda gozgulaňa gatnaşan söwüsçülere eden amnistiýa teklibini gaýtalandy. Aýdan sözlerini gaty gen galandygyny aýtdy. Sonda Putin öz gysgazyk çykysynda Wagner hakyny tutma toporunyň söwüsçüleriniň Rus goşunyna goşulypdy, öýlerine gaýdypdy. Isleseler Belarusa hem gidip biljekdigine aýtdy. Seýle-de öz sözleri bilen aýdylsa, Putin Rus halkyna agzy beriligi üçin minnetdarlyk bildirdi. Hakyny tutma toporuň serkerdelerine we eskerlerine bolsa, gan dökülmeginden gaça durandyklary üçin sag bolsun aýtdy. Bu aýdylmagyna görä Putiniň 23 ýyllyk dolandyrysynda %100 bolan iň uly synagy boldy we hakykatda raýatlar, wezipeli adamlaryň we ofitserlaryň agyr ýagdaý döresi ony guldamajakdyklaryny,
ýurtda bar diýilen siyasy agdy birilen ýajewsizligiň ýokdugyny, Putinin Ukraina garşy alyp barýan urşuna berilýän halk goldawynyň juda gümürtükdigini görkezdi. Yaragly fitneden ozal hem Rus goşunynyň ýolbaşçylary barada ören bir tanqidi pikirleri bilen tanalan Prigozhin 26 iýunda Moskwa ýürüýüşini toktatmaga razy bolandan soň eden ilkinji beýanatynda öz nökerleriniň bir gize gündüz wagt içinde 780 kilometr ýol geçip Moskwa 200 kilometrden gowrak galanda saklanandyklaryny, ýerde bir esgeri hem öldürmäntiklerini aýtdy. Biz aviasiýa terroristlerine zarba urmaga mezbur edilendigimize gynanýarys. Ýürüýüşiň maksady Wagner hususy harby kampaniýasynyň ýok edilmegine ýol bermezlik we ýürüýte harby operasiýa döwründe öz professional däl hereketleri bilen ägirt uly ýalňyş göwüren adamlary jogapkärçilige çekmekdi. Muny jegmetçilik talap edýär diýip Prigozhin aýtdy. Medeniýet habarlaryna görä Wagnerçiler Moskwa ýürüýüşi wagtynda 6 dik uçary, bir strategiki uçary urup ýykdylar. Olaryň üstündäki adamlaryň ählisi helak boldy. Putinin arkasyndan uly baýlyk toplan Prigozhin onuň Ukrainanyň garşysyna başlan urşunyň esassız bolandygyny, Russiýa ne Ukrainanyň ne de NATO'nyň wehim talandygyny, urusda ölýän Rus eskerleriniň sanynyň ýokaryk berilýän hasabatlarda görkezilýändinden 3-4 esse kändigini, kägünlerde müňe çelini adam ýitirilýändigi barada aýdan sözleri bolsa, Rus prezidentiniň we Rus propagandasynyň şu wagtda çelini aýdyp gelen zatlarynyň daşardan däl, içeriden ursa gatnaşan we Russiýanyň gahrymany diýilen adam tarapyndan juda aňsat pas edilmegi boldy. Ozalky diplomat, Türkmenistanyň Türkiýedaky we Israeldaky ozalky ilçisi bolan Nurmuhammed Hanamow Rus medeniýetinde aýdylýan zatlardan soň haýsydyr bir hususy kampaniýanyň goşunynyň beýle çalt Moskwanyň alkymyna gelip biljegine hiç wagt garaşmandygyny, emma munyň şeýle bolandygyny aýtdy. Doğrusunu aýtsam, ýokşan hakykatdan hem olar ýaly bolar öňe pikirem mokdum. Näme üçin diýseniz, Orsiýanyň medeniýetiniň gelýän habarlar hemişe aý yaragam güýçli, içinde de Putiniň awraýam ýokary. Şoň üçin beýle aňsatlyk bilen bir goşun umumy Orsiýanyň goşuny bilen deňeşdirende hususy kampaniýaň goşuny hiç bir päskel görmän arkaýyn ýurdun içine girip 3 welaýatyny oblast diýerni orçu 3 welaýatyny eýlep arkaýyn ýöne Moskwa elini uzatsa ýeter ýaly ýagdaýa bar. Ona hili beýle aňsatlyk bilen bek boğaty dinleseň bir güýçli ýurt ýaly görünýär bolen hakykatdan ýöne aňsatlyk bilen alyp bolýan eken ony. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, siz Orsiýetdäki fitnäniň Türkmenistanyňky ýanglary baradaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. Azatlyk radiosynyň Balkanna habarçysy bilen anonimlik şertinde urlaşan ýaşaýjylaryň biri, olar Türkmenistanlaryň köpüsiniň Putini başarjak dünýä liderleriniň biri hökmüne garanlygyny, ýöne Ukraina garşy başlanan uruşdan we ol ýerde dökülen netijesiz ganlardan soň onuň bu awraýynyň kim-kimden aşak gaçanlygyny aýtdy. Soňky bolan waka Wagner hakyny tutma armiýasynyň Putina garşy baş galdyrmagy Orsiýetiň we Putinin Türkmenistanlaryň arasyndaky awraýyny ýere gaçyrdy diýip radionyň söhbetdeşi aýtdy. Ozallar eger Türkmenistana goňşy Awganystanyň ýa Iranyň howp hawansa bize Putin kakamyz kömegi geler diýip inanýan adamlar bardy. Prigozhin wakaty diňe Türkmenistanyň ýöneköy halkyna däl, döwlet ýolbaşçylaryna hem sapak boldum diýen. Olar Putin we Orsiýete söýünip bolmajakdygyny gözi ýetirip başladylar diýip habarçy bilen töhbetdeş bolan türkmen harby aýtdy. Türkmenmaşdaky harby deňiz flot tas 1,5 mil bäri gije gündüz diýmän gemleri we radarlary ýokarlandyrylan hüşgärlik ýagdaýyna saklaýardy. Ukraina uruşy başlanaly bäri berk nowaçlyk çekilýärdi. Emma şu hepde 28-nji iýunda deňiz serhedine hem berk gorunuş düzgüni aýryldy. Harbylar bu çäreni Orsiýetiň yskynynyň gaçmagy Prigozhinyň husus hakyna tutma goşunynyň Moskwa garşy edýän ýürüýüşi bilen baglanşdyrýarlar diýip adynyň aýdylmalygyny soran harby bu wakanyň türkmen deňizçileriniň arasyna hem giňden maslahatlaşylýan ony gurrun berdi.
Indi Moskwanyň we Putiniň güýjüniň diňe dilde bolanlygy belli boldy. Ukraina atylýan boş haýwatlaryň syry hem açyldy. Wagner toporunyň bir özü Ursyety basyp almagyň nähil aňsatdygyny görkezdi diýip türkmen deňizçi saýtdy. Biziň aramyzda Putini beýik adam, Ursyety ören güýçli we gerek wagtyna türkmenleri arkadagy boljak döwlet hasaplayan adamlar gaty känni. Emma Prigozhin wakasyndan diňe Putiniň we Ursyetyň Rus rubliniň hem hümmeti aşak gaçdy diýip ýaşaýjylaryň biri Russiýadaky gysga wagtlyk pitnäniň badyra ýetiren täsirinden söz açdy. Pitne habarynyň soň rublüň, manadyň we dollaryň garşylygyna hökümet 30 götürüm piyasa gaçdy. 2023-2024-nji okuw ýyly üçin Ursyety saýlanlar indi başga döwletlere okumaga gitmegiň pikirini edýärler. Meniň tanışlarym Moskwanyň ýagdaýyny görenlerinden soň okumaga Azerbaýjana, Türkiýe, Özbegistana, Gazagystana ýa Gyrgyzstana gitmegiň maslahatyny edip başladylar diýip olaýtdy. Azatlyk bilen pikirini paýlaşan ýaşaýjylaryň biri Türkmenistanlaryň Russiýa garaýşlarynyň soňky 1,5 ýylda düýpli üýtgänligini, muňa uruş başlanmazdan öň Ukrainada ýaşan we Ýewropa ýurtlaryna göçen Türkmenistanlaryň berýän gurrunlarynyň sebäp bolanyny aýtdy. Ukrainada uruş turanyna ol ýerde okuyan gyzymyzy gaty uly alad etdik. Ol öň Ukrainanyň gaty asuda ýurtdugyny, adamlaryň gaty gowdugyny gurrun berýärdi. Russiýa Ukraina çözdi welin ýüregimiz agzymyzdan çykara geldi. Gyzymyza derrew çykdy, gaýtdyk, emma ol Türkmenistana barjak däl. Gidip bilsem Ýewropa ýurtlarynyň birine gitjek, Türkmenistana dolanyp baranymdan edil häzir şu uruş gidip duran ýurtda galanym hem gowdur diýdi. Biz şonu wagt dilimize eýe bolman, her gün iýjek çöregimizi daňlan üçdi döwlet dukanyna nobaty durup alýar ozal beren gurrunlarymyza gaty gynanlyk, emma inni begenýäs gyzymyz Ýewropada ýaşaýar, täzelikde durmuşa çykdy, maşgala boldy. Ýygyna gelesi gelen ok başarsa bizi hem Ýewropa alyp gitjek bolýar diýip Lewap ýaşaýjy öz maşgalasynyň tejribesini paýlaşdy. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, Ursyetde bolan ýaragly pitnäniň Türkmenistanyň ýanglary baradaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. Ursyetiň prezidenti Putin bilen onun öz döreden oligarkynyň arasynda dören gapma garşylyklary araçylyk eden Belarus hökümdary Lukashenkanyň tasdiklamagyna görä, täze global konfliktiň howpy hiç wagt beýle golay bolmanyny we ol Prigozhin bilen gepleşip geçirýän wagtyny egerde Russiýa ýykylsa biz harabalaryň aşagyna galar. Hemmämiz öler diýipdir. Maglumat üçin aýdylsa, olal daşary ýurtlardaky konfliktlere gatnaşýan Wagner toporunyň özüne degişlidigini uzak wagtlap inkar eden Yevgeni Prigozhin soň bu kampaniýany özüniň döredenligini boýuna alan bolsa, gysga wagtlyk pitneden soň prezident Putin hem olal ýalan sözläp gelenligini tasdiklap, Wagneryň doly döwlet üçinçiligini bolanlygyny aýtdy. Prezident Putin Rus medeniýetiniň ýazmagyna görä, geçen ýylyň 7 fevralyna Rus döwletiniň Wagner'e hiç ýyly baglanşygynyň ýokdugy barada aýdan sözlerini gaýtalapdy. Emma ol 27-nji ýylyna Wagner toporunyň tutuşlugyny döwlet üçinçiligini bolanlygyny, Gorunmak ministrligi döwlet büdjet tarapyndan maliýeleşdirilendigini aýtdy. Onuň bu gurrundan soň sosial gomlarda bir kez daýyň Moskwaly bir pensioneriň 80 milliarddan gowrak rublyny alyp Belarusa gaçyp gidenini baradaky anekdot peýda boldy. Şu aralykda Biden administrasiýasy Afrikadaky Wagner toporunyň işçiliklerinden bähwit görmekde aýplanan kampaniýalara garşy täze sanksiýalary elan etdi. Bu habar Russiýanyň harby polisiýasynyň Wagneryň Siriýadaky bazalaryna reýd geçiren wagtyna gabat geldi. Emma muňa garamazdan The New York Times gazetiniň ýazmagyna görä, pitnes togtadylan Prigozhin Lukashenkanyň geňeş maslahatlaryny kabul edenden soň Wagner söwüşçüler üçin Belarusda täze harby baza gurulýar. Prigozhin pitnesiniň Türkmenistanyň ýanglary baradaky soragymyza jogap beren Aşgabatly synçy Türkmen medeniýetiniň ýaragly pitne barada dymmagynyň hem gülkünç hem gynançly bolanlygyny aýtdy. Birinciden bu medeniýetiň bir senzura astyna saklanýanyny, ýurdun medeniýet hakynda kanunyň düýpden işlemeýänligini görkezýär. Ikinciden bir döwletiň özüni siýlemeýänligini aňladýar diýip olaýtdy. Wenada ýaşaýan türkmen siýasatçysy Nur Muhammed Hanahyň pikirine görä, türkmen medeniýetiniň bu hiýlik habarlar bermekden mahrum edilmegi ýol başçylaryň dar siýasy düşünjesi bilen bagly. Olar halk
bu hili wakalardan habarsyz bolsa, özleri ýagny ýolbaşçylar üçin peýdaly bolar diýip pikir edýärler. Halkın habari bolmaly dünýädäki bolýan wakalar barada. O arada gurulmam ýok, hökman bolaymaly. Dünýäde nerede näme bolýany halk bilip durmaly. Ýöne hökümet dine şol halk bilmesin, şol bilmese Türkmenistanyň ýolbaşçylary üçin peýdaly pikir edýärler. Bir Nur Muhammed Hananyň pikiri. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu meseleler boýunça sizde nähili pikir garaýşlary bar. Bizi bu arada ýazyp da, telefon edip de pikiriňizi aýdyp bilersiňiz. Sepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun.